Olur bir neştiyeler. YouTube öýünde internet var bolup dinleýänler var. Birine habar berýär. Ne könürgünçde bir gelin bizim çıkışımız dinläpdir. O ýerde men geplenýärim bar ekenna. Hemmesini dinläp oturup ha bu lewaply Tuğçe hanymyň sesini aýdymyşyna bula lewaply. Ozan Melikim oğluma bula marl diýipdir. Bu könürgünçden gowy bizim könürgünçden hem gatnaşýan bar ekeni. Ene gepleýişä könürgünçiň şiwesini näş könürgünç diýip begenýemşiller da. Meni ýigrenç bilen seretmendirler şo ýerde. Bizim aramızdan hem könürgünçden hem gatnaşýan bar eken diýip näil gurur duýupdyrlar da, owanypdyrlar. Ene şeýdip bir-birine habar berýärler. Onun için biz gorkuzýam halky. Öyle diýmesine halky özüni düşman edip otyr bilse. Bir gün bir yerden ses çıkan wagtynda aýaklanyň diýen wagtynda onlara köşkü bamy, saraýy bamy, polisiýa emniýeti bamy, näme bolsa başyna ýykarlar. Ondan soň dat gününe komitetler hani bir jyrtaýyp awşanaklaşyp abzalny öňüne tutup biriniň üstüne bir bark görsünler, biçerler olar, biçerler. Şu wagtça şunu aýdaýyn, gaharym gelip otýar şu interneti ýapmak. Näme gelýär siziň eliňizden? Kimsiňiz siz? Ene täze Türkmenistan gurly halk aýaklanýar. Halk taýar. Bir-birini oýadyp, pürsökleşip oýadyp ýörler. Bazarda gurrun edilýärler. Gurrun edilip durlar 2-den 3-den. Şu wagtynda aralarlar.